Uşa sağdından köpüňizde bilensiňiz dostlar, bugun haýsy film barada gurrun etjegimizi. Bugun iň bir belli hindi filmleriň biri Ogurlanmadyk gelin kinosy barada. Ipakishina Nevesta. 1994-nji ýyl rejissor Aditya Chopra tarapyndan düşürilýär bu film. Aditya Chopra kim? Hindistanyň iň bir belli rejissor, prodüser, Yash Raj Films kino kompaniýasynyň eýeti Yash Chopra'ň ogly. Eger hindi filmlerini göreňizde şu logotipe gabat gelseňiz, şo kino kompaniýa bolýar. Oglunyň ilkinji filmi üçin kakata çykdyjysyny gyskanmaýar. Şoň üçin film Angliýada, Şwitsariýada, Gollandiýada iň bir ogadan ýurtlarda düşürilýär. Shahrukh Khan'a teklif edilende ilki düşesi gelmeýär bu filme, senariýasyny okap. Sebäbi bundan öň aktyor diňe uruşganly kinolarda, action filmlerinde hem köpülenç atritsasiýany gahrmanyň roluny oýnaýardy. Bu kino senariýasyny okawam düýbünden başga zat, özüni gelişdirip bilmeýär bu rolu. Ýöne atka adam edip bilenok, sebäbi bular atka eder ýaly adamlarym däl. Kino dünýäsinde ýöne rejissor her gerek toramda belli jogap bermän gaçyp aýlanyp gör diýär. Düşesi gelmeýänini bilýärdim men oň diýär. Bir gün ikimiz bile durka Garajydan geldi diýär. Şahruga oglum sen şeýle görýän, filmleriňe görýän, ýöne näçip hemme kinoňda sen ölýän diýip diýär. Menem şonu gara çağırdymda diýdim aktyora, bilýän sen düşesin gelen ok men filmime. Ýöne sen her bir elen isleýän ogly bolup bilmeseň, her bir ýaşky ýyllar seni söýüp filmde seretmese, her bir ýaş oglun saňa meňdäki gelmese, sen uzak halkyň söýgüsini gazanyp bilmeýän, anan men filmime sen soň başgaça gararsyn diýip gaýş etdim diýe. Şondan soň ertesi gün radylyk berdi diýär aktyor. 1995-nji ýyl köpçüligi hödürlenýär dostlar bu film. Ýene bir bellak geçmeli adamız şo ýyl Amir Khanam başga bir film döredýär özü, ady Visilçak. Muň arzuwy şo filmiň üstü bilen ýylyň iň gowy aktyory bolmak, ýylyň iň gowy film bolmak, şo bayraklary almak isleýär. Ýöne iki film gabat gelip 10 bayragy Ogurlanmadyk gelin filmine berilýär. Ýylyň iň gowy aktyorum Shahrukh Khan bolýar. Buň bilen Amir Khan radylaşmandyr şo taýda skandal tudurypdyr. Ýok, bu zatlaryň bary satyn alma, ýasama, men film mutmaly, men iň gowy aktyor bolmaly diýip. Özüm söz beripdir. Men şundan şeýle şu bayrak berilişige ömrüm gatnaşmaýan diýip. Hakykatdan hem dostlar şu wagda şelni Amir Khan gatnaşanok şo bayraga. Ýöne bir zada teredeliň dostlar. Haýtyňyz bilýäňiz şu Amir Khanyň kinosyny. Men pikirimçe bul dastoýny baha diýip hasap edýän Ogurlanmadyk gelin filmi, ýöne ol Amir Khanyň öz pikiri. Bu film dostlar Hindistanyň kinoteatrlarynda 20 ýyllap dowam etýär görkezilmesini. Gözüňize getirin 20 ýyllap. Shahrukh Khan aýtýan interwýusynda men durmuşymda iki tane film bolmadyk bolsa, men bu sizin görýän Shahrukh Khanyňyz bolmazdım diýär. Birinjisi Ogurlanmadyk gelin filmi, ikincisi Всё жизнь бывает. Türkmenlerde durmuşda hemme zat bolýar diýip görkezilýärdim diýän. Özüm aýtýan men eger ýaşlygyma diýär bir filmiň içine gaçmaly bolsa, dolanmaly bolsam, şo filmime soň Shahrukh Khan hemde Kajol aktrisa Bollywood'un iň münasip kino parasy diýip baha berýärler. Ýene-de bir zat dostlar, filmler nirden görmeli diýip ýazýaňyz. Filmler dostlar Belet film kino saytyndan görüp bilersiňiz. Telewizorlarda da görüp bilersiňiz ýa telefonlaryňyzda da. Men özüm işin şondan görýän, hemmäňize de maslahat berýän. Janyňyz sag bolsun. Salam dostlar, hemmäňize. Şunu yaman köpüýüňiz sorapsyňyz, hasam hindi kinolarynyň muşdoklary Shahrukh Khan bilen Kajol'yň arasyndaky baglanşyk nähili dost şol kisip. Menen şol ikisinin arasynda dost diýip düşünýän, sebäbi häzir aktrisaň bir interwýusy barada gurrun edeliň. Şo taýda şeý diýär, Shahrukh men simpatiýamdaky oglanlardan däl diýär, düýbünden däl hiç bir tarapdaýyn. Şoň üçin men şoň bilen islendik temada gurrun edip bilýär. Kak edil joram ýaly diýip ýa. Shahrukh Khanam özüge de näşe diýär, Kajol men bilen käwat şeýle bir zatlar barada gurrun etýär diýär, özüm utanyp hiýem bir gyýyz bolup oglana şolar ýaly zatlar aýdylarmy diýän diýär. Degişip aktyor şeý diýär, Kajol ören ýüregi düşkünç içýakkyç dost diýär, ýöne men maňlaýma ýazylypdyr da şolar ýaly dost diýip degişýär. मेरे महबूब मेरे सनम शुक्रिया मेहरबानी करम
Aktyor dostlar öz aýalyny ören gowgur ya iren öýlenen. Şoň üçin hiç bir ýerde başga aktrisa bilen ya başga biri bilen sesi gurrungy çykanok. Mene dostlar diňe şular ýaly ýagdaýda dost bolup bilýär diýip düşünýän oglunyna gyýy. Tekelçi artyk maç duýgu bolsa ya söýgü bolsa uje başga da dol. Hawa käbir kişi aýtman gizläp saklaýar, hatça bu dost bolsa men bir peýda diýip, ýöne ol diýbinin ýalan diýip düşünýän. Ýöne şeýle bir zat we Ajay Devgan şu kajoly öýlenenini diýbinin başga pikir bilen, başga maksat bilen öýlenni diýilýär Bollywoodda. Sebäbi kajol ören agramly maşgaladan, mukherjilerden Bollywoodda uly orny eýläp oturýarlar. Ajay Devgan bolsa kaskadýoryň ogly. Ýöne toýdan soň kajolun düşen filmleri biri-birinin gowy ojjuglar, Aliya Hatam, Shahrukh Khan'ın düşen filmleri. Ajay'ınki bolsa beter ubytka batya şowsuz çykka. Ýokmar gabanjanlyk däl, ýöne aktyorlaryň arasynda konkurensiýa da bolup bilýär-de. Shahrukh Khan bilen düşen filmlerini gowlanok aktyor, hatam köpçülükde döwgün aýtýar şo Shahrukh Khan'a ören erbet taraplaryň gurrunlar ruhsat bermän başlaýar. Ýöne oňam sözüniň ýöremeýän ýeri bar dostlar. Meselem ine şolar ýaly belli kino studiýalar bar da Hindistana ýaş raç filmiste ýene şolar ýaly eýelap oturan. Şolara ýok diýip bilenok. Şolara ýok diýen ýagdaýynda öz filmleriniň düýbünden çykmady ýaly ýagdaýy döredip bilýär. Arasynda bor diýmer bolýar. Ýöne "Никогда не говори прощай" diýip bir gowy film çykmaly Karan Johar bilen. Ana şo taýda ruhsat bermedi aktrisa Shahrukh Khan'ı düşmegine Rani Mukherji düşdi. Ну, всего доброго, прощай. Нет, не прощай. Когда говорят «прощай», не остается надежды увидеться снова. Давайте скажем «до свидания». Aktrisa çağrıcıkları bolanyna bir näçe ýylla pauza etdi karýerasyna. Ana şo taýda Ajay Devgan öz düşýän filmlerine ýaşaçyk aktrisalar bilen belli bir kysant bilen ören açaçan ýagdaýda ýopalyk etýär. Hiç ilgilenen oluyor. Jurnalistler hem bilýär, hemme kişi bilýär, kajolun öýden bilýändir öýtýärler sebäbi onu bilmedi ýalylar. Ýöne aktrisa gözüni ýumýar şo taraplara. Jurnalistler aýtýar, şo öýde gitçikka ejesile kakata aýrylşan soň şonu öz çağrıjyklaryna düzmän etýär diýär, maşgalasyny dagatmajak bolup. Meselem edil soňky ýyllarda da tabu diýip badyr tanaýan bolsaňyz, şoň bilen şo ýagdaýda görünýär, hiç ýyly gizlemän. Ýöne kajol hiç reaksiýa berenok şoňa. Şeýle bir zat bar dostlar, dünýäň gözünde şular ýaly belli aktyorlar, aktrisalar bar da, her aýal bolup görün. Olon köpüs uje davna bile ýaşaşan aktor. Meselem Will Smith. Uje aýaly bilen näçe wagt bäri bile däl eken bular. Ýöne soňky ýyllarda täzelik taýt ýaşaň aýaly biz uje köpden bäri bile ýaşaşamyzok diýe. Ýöne şo çağaçyklar üçin şular ýaly ýönkömelerden absurdeniýe edilmeden gaçyp aýdan aktor. Elrak dostlar. Ajay Devgan barada aýtsam mene hiç wagtam şonu öpdi aktyor diýip hasaplanmak, hiç wagt bolmalam diýip pikir edemek şolar ýaly nomer 1-dan beri. Bildirip dur ki bir adamın içki duygusu, içinin karalığı yüzüne çıkıp durda. Şonum şolar ýaly görýän men. Ýokma Shahrukh kajol bilen gatnaşyklary däli. Teredengde de şol adamdan ýakymsyz bir energiýa çykalýan da, duýýan da. Elrak dostlarym, janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun.